Soňram diýýär, Halef selef bilen diýýär şuň hakynda tapawuty raý tapdy. Aýa şol selefiňki ýalak bir defa tefwiz etmelimi? Ýa ýok, şony täwil etseň-de bolýarmy? Ýok, halef soram täwil edipdirler. Näme diýip, näme täwil etdirler? Bir muredi şo zamanda piş gelipdir. Kem maňa saňa kän belli bolmaýar oň wagyýeti. Eýni özi şu wagt jengi mabeýni sahabany düşünjek bolaňda adam kelläň suw çekýär. Hezreti Eli razyýallahu anhuň öwünde Muhammed ibn Hanefiýe Hezreti Eliň başga bir zenanasyndan gelip öz atasynyň öwünde durupdyr. Abdurrahman ibn Ebi Bekr, Ebu Bekr razyýallahu anhuň ogly gelip Hezreti Osmanyň öwünde durupdyr. Jengi Jemel bolup bir däne fakat aladaň bilen on iki müň däne sahaba ölüpdir. Nagadar gyk-çyk bolupdyr. Jengi ýaňky Seffeýn, Nehreýn, Nehreban o Jemelde sahabalaryň arasynda sahabalaryň özi näçe güruh bolupdyr. Şu wagt biziň aklymyz çekmeýär şu näce bolupdyr şi. Eýni şo muratda musulman dogan geçende bir süri muşkilatlary ummatyň arasynda döräpdir ki halaf görüpdir selefde-de täwil eden ba bena ber zarurat gelipdirler şoňa täwil edipdirler. Ýöne täwil etmeklik bilen ele el, göze göz, gadama gadam, saňa diýsem bar ondan soňra nuzula nuzul beýle bir zat diýmäpdirler, belki halaf şony täwil edipdirler syfata täwil edipdirler ola-da. Ine rekem we-de aýtýar Molla Kary rahmetullahi aleýh. We lem ýuridu bi zalike muhalefete selefis salih diýýär. Halef gelip täwil edipdirler, maazallah diýýär, olar diýýär selefe salyha, olar diýýär inkar etjek bolup, olar muhalefet etjek bolup täwil edenak, maazallah en ýuzanna bihim zalik we innema da'atiz zaruratu fi azmanatihim lidalika likatretil mujassama wal jehmiýe we gaýrihima min firaqid dalala we istilahim ala ukulil amma Fekasedû bizâlike red'ahum we butlâne kawlihim diýýär. Şu täwil bilen şol mujessime muşebbehaň öňünde durjak bolup diýýär, şony halefde-de, selefde-de görüpdir bäzen täwil edenler bar, şoňa görä bar hem täwil edipdirler diýýär. We kad alimte enne Maliken wel Ewza'i we huma ba'd selef awwala el hadis ta'wilen tefsiliyen Sufyan Tawri rahmetullahi istewa arşy diýýär, täwil etdi diýýär, Malik rahmetullahi aleyh falan Ewza'i selefde täwil eden bar, Görüpdirler, selefde täwil eden bar, bäden bilen beraber zarurat näme etipdirler? Şola-da näme etipdirler? Şola şuny täwil etipdirler diýen musulman dogan. Hop, besi öwräk äkideýdi. Biz gürrüň şoň üstünde. Selef bilen halef agydasy syfatda şuny täwil edip-de mana berip, şuňa ele el, göze göz, Gadama gadam, wejhe wej, nuzula nuzul, istewa karar tapmaklyk mana bersin, ýok. Selef bilen halaf ikisi-de aýdypdyr, aga şuň zahyry maksat däl şuny diýipdir. Halaf täwil edipdir, şo halaf ony bi azawy jawarih täwil etmepdir, ýedi. Ýedi ýet, ýedi gudrat diýipdirler. O-da näme, bena bir zarurat, çünki selefde näme bolupdyr, täwil eden bolupdyr, inşallah men oň mysallaryny öz jaýynda okyp bereýin inşallah taala. Hop. Näme diýipdir? Wa ala nahwi ma zekerna kullama warada mimma zahiruhu el-jismiyye. Bir zat diýdi ki, Allah hakynda jismiýeti zahyryny sabit etýän ýalak. Ýüz, el, iki göz, kän göz, kän el, kel isbu wal kadam wal ýed fe innel ýed we kezal isbu we gaýr. Bular näme diýdi? Sifatun lehu taala. Bu Allanyň sypaty bu diýipdir. We-de, eger şu gaýry mukalletleň aýtýan ýalak bolsady, biziň selefimiz näme diýerdi? We-de, Allah Tagalaň eli bar, gözi bar, aýagy bar, falany bar, we la na'lemu keýfiýetehum. Biz oň keýfiýetini bilemzok diýerdiler. Emma selef näme? Şular sypat şular. Bular diýýär, el ýa aýak ýa bir zat diýýär. Sypat diýdigi näme we-de? Sypat gaharlanmaklyk bir sypat. Muhabbet bir sypat. Intigam bir sypat. Sen şu wagt biri seň ýanyňa gelýär-de. Sen diýýäň we-de, falanyň eli urupdyr diýýär-de biri saňa. Ony sen eli urupdyr diýip aýtýaň. Ýok, gahar diýip aýtdygymda aýdýar. Ol el bir uzw. Gahar bir syfat. Palanyň aýagy döwülipdir diýýäň. Aýagy döwülipdir, ýok, gahar döwülipdir diýip aýtdygymda aýdýar. Gahar bir syfat. Biziň selefimiz şu ele, aýaga, el-aýak mana bermäpdirler. Wa syfatun lehu taala diýipdir. Allanyň syfaty şu diýipdir. La bima'nel jariha, bu manaýy jariha ki el bolsun, aýak bolsun, göz bolsun, bu dä, bel ala wejhin ýelika bihi we huwe subhanehu a'lemu bihi, Allanyň özi mundan näme mana bar, şony özi näme etjek? Özi gowy biljek diýipdir musulman.